بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Geçen dersimizde şayatlık sözü bolan "Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh" şayatlığının birinci bölüğünü, yani "Eşhedü en la ilahe illallah", yani "La ilahe illallah" kelimet-i tevhidin düşündürüşü vardı durup geçtik. Bugünkü dersimizde Allah Teala'nın yardımı bilen şayatlık sözünün ikinci bölüğü bolan "Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh" şayatlığının manisi düşündürüşü barada durup geçeriz. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diýmek manisi musulman doganlar şayatlyk edýäryn Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın kulu ve elçisi diýmekdir. Yani peygamber diýmekdir. Başgaça aýtsak peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın jinlara we insanlara ugradan iň soňky rasuly, elçisi, peygamber diýip dil bilen aýdyp, kalp bilen ikrar edip, şeksiz şüphesiz tasdीq etmek we oňa boýun bolmakdyr. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem barada her bir musulmanyň hukman bilmeli zatlary. Bilşimiz ýaly Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in näme ady Muhammeddir. Muhammed diýmek manysy bolsa arap dilinde öwlen, öwga münasip bolan diýmekdir. Ve haçanda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ady tutulan musulman adam hukman suratda Peygamberimize salavat aýtmalydyr. Ve dine aleyhisselam diýmek hem kem galya sallallahu aleyhi ve sellem diýmelidir. Peygamberimizin ady tutulan musulmanyň salavat aýtman oturmaklygy näme musulmanlar musulman üçin bir aýypdyr, dogry däldir. Şonuň üçin Peygamberimizin ady tutulanna musulman adam sallallahu aleyhi ve sellem diýip näme salavat aýtmalydyr. Kur'an-ı Kerim'in 47. suresi 47. suresi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in näme adyny göterýär. Muhammed suresi diýip näme atlandyrylýar. Ve Kur'an-ı Kerim'de hem Allah Teala bir näçe ýerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed diýip näme adyny agdap geçýär. Mesal üçin Fetih suresi 48. sure 29. ayetinde Allah Teala diýär Muhammedur Rasulullah diýär. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın rasuludur, elçisidir diýip aýdýar. Rasul diýmek, elçi diýmek, yani näme peygamber diýip terjime edilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in musulman doganlar kakasynyň ady Abdullah, ejesiniň ady näme Amine, atasynyň ady bolsa Peygamberimizin Abdulmuttalib. We Peygamberimiz musulman doganlar Araplaryň Qurayş tiresiniň Haşim oğullar taýpasyndan. Qurayş tiresiniň Haşim oğullar taýpasyndan. We şejeresi hem näme İbrahim Peygamberiň oğlu İsmail aleyhisselam'a çenne gidýär, yani şondan gelýär. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de dünýä inýär, Medine'de bolsa dünýäden gaýdýar we Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabri şu wagt näme Medine'de yerleşýär, Medine şäherine yerleşýär. Ve başka bir hukmani bilmeli zatlarymyzyň biri musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jinlaryň we insanlaryň ählisine ugradylanlar. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Araplara, Türkmenlere, Türklere däl. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlaryň ählisine we jinlaryň ählisine ugradylan peygamberdir. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin en soňkysydyr. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra kıyamete çene peygamber gelecek däldir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin möhrüdür. Şol sebäpli hem eğer bir kişi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in en soňky peygamberdigini kabul etmese, inkar etse, ya da şüphelense, ya da peygamberden soňra peygamber gelmek mümkin diýse, Allah saklasın, şol adam namaz kılsa da, roza tutsa da, haja gitse de, şol itiqada eýe bolan, şol inancı götürüp bolan adam, şol akidede gezip bolan adam näme kafirdir dinden çykan adamdır. Ve ýene de bilmeli zat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahli yaradylan zatlaryň näme iň üstünidir, iň şereflisidir. Başka bir bellemeli zat musulman doganlar biz haçanla şaýatlyk getiremizde näme diýäs? Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diýäs. Şaýatlyk edýäryn Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın kulu ve elçisidir, peygamberdir diýär. Yani kulu. Şu taýda kulu sözüne abduhu diýip ýatlak geçmegimizden maksat näme musulman doganlar? Öňkü ümmetlerden şeýle halyklar bolupdyr, peygamberlerini ilahleşdiripdirler. Yani
Peygamberde bolmayan sıfatları yönkaptırlar. Hususan Allah Teala'nın sıfatlarını yönkaptırlar. Ve şeydip insani peygamber näme dipdirler? İlahlaştırıp Allah bilen deňedik goýupdurlar. Dogry ýoldan azyp wagtyň geçmegi bilen. Ve şoň aýdyň misaly, misal üçin Yahudiler Uzayr'a näme diýen ekenler? Allah'ın oğlu diýen ekenler. Ve şoň konuda näme? Aýdyň misaly şoň Hristiýanlar İsa aleyhisselam'a näme diýerler? Allah'ın oğlu diýerler. Hatta mundan maňyrak diýerler Allah Teala'nın özü diýerler. Allah saklasın. Nähilekke erwetdirler. Şu zatlaryň hemmesiniň başı nämeden başlady? İnsan bolan bir peýgamber Allah Teala'dan wahy alýar. İnsanlaryň içinde saýlanan insanlar. Emma näme? Allah'ın wasflarynyň hiç bir wasfy eýdäl peýgamberler. Ya bolmasa peýgamberler perişte däl. Emma näme etdiler? İsa aleyhisselam öwýäs mekak diýip, ya bolmasa şol ýalňyş zatlar İsa aleyhisselama ýönködiler. Allah'ın sıfatlaryny we pikir etdiler. Şeýsek İsa'ny öwdügimiz bolar. Şeýsek İsa peýgamber aleyhisselam söýdügimiz bolar diýip İsa aleyhisselam Allah Teala'nın sıfatlaryny ýönködiler. We onu ilahlaşdyrdylar. Ona ibadet edip başladylar. Soňra belli wagtyň geçmegi bilen İsa aleyhisselam Allah Teala'nın oğlu diýdiler. Mundan magryk etdiler. Allah saklasyn Allah'ın özü diýdiler. Şu zatlaryň hemmesine näme sebäp boldy musulman doganlar? Bir insani peýgamberimiz ilahlaşdyrmak sebäpli. Allah'ın wasfyny şoňa bermek sebäpli näme? Şul erwet we yaman bir erwet Allah Teala'nın gatynda bir iň yaman bolan näme? Şirke we küfre elti. Şul näme ýalňyş inanç. Şonuň üçin biz diýäs abduhu we rasuluhu. Allah Teala'nın guly we peýgamberdir diýäs. Ýagny Muhammed sallallahu aleyhi we sellem Allah Teala'nın wasflarynyň rububiýetden, uluhiýetden hiç zat mahsus däl. Dünýäni yaratmak, dolandyrmak we şoňa meňzeş insanlara çağa bagş etmek, insanlara dogry ýola salmak, jenneti etmek, jahannemi etmek ýaly işler rububiýet tawhidine de düşündirdik. Diňe Allah Teala'nın eline. Şu zatlar peýgambere ýönkömeklik we näme şu ulu bir ýalňyşlyk. Eger sen şu zatlary peýgambere ýönköseň ýa-da başga bir insana ýönköseň şonu Allah bilen deňedik goýdyň bolýar. Allah'a deňediň bolýar. Allah Teala'nın etmeli işine diňe onam şol işi başgasyna ýönköseň Allah bilen şol ikisini deňeşdirip goýdyň bolýar. Muňa da şirk diýilýär. Çünki şirk näme? Allah üçin etmeli zadyny Allah Teala'nın razylygy üçin etmeli ibadetini Allah'dan gaýrysy üçin etmek ýa-da Allah Teala'nın eýe bolan syfatyny mahlukatyna ýönkömek we näme şu ýönkäniň sebäplen şonu Allah Teala deňediň bolýar. Şoň üçin şoňa ünsürmeli musulmanlar. Çünki biziň içimizde musulmanlaryň içinde, hatta biziň türkmenlerimiň içinde de dinler adında käbir kişiler var. Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeýle bir zatlary ýönkäýärler. Şol diýen geplerini Kur'an'da we sünnetde we ähli sünnetin akidesinde we köne kitaplaryň hiç birine ýok. Misal üçin peýgamber gaýby bilýär diýerler. Peýgamber gaýby bilýär diýär. Oturan ýerinden ya Rasulullah diýip ýersen peýgamber eşdiýär diýär. Yetiş ya Rasulullah diýsen yetişýär diýär. We näme şuňa meňzeş batyl Kur'an we sünnetde delili bolmayan, asly bolmayan ýalňyş. We hatta ulema näme diýär? Kim şu zatlara inansa diýär peýgamberiň gaýby bilýänligine, gaýpdan uzakdan şeýdi bärden gyýyrsan eşdiýär diýip inansa diýär, öz oturan ýurdundan şol itiqad küfür diýip aýdýar, kişini dinden çykarýar diýip aýdýar. Näme üçin? Çünkü Kur'an'a biz gaýdyp barsak, Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala näme diýär? Allah'dan gaýry hiç kim gaýby bilmez diýär. Allah'dan gaýry hiç kim gaýby bilmeýär. Ähli zady Allah Teala eşitip duran, görüp duran Allah Teala. Ähli zady eşitip we görüp duran Allah Teala. Sen gaýby bilmekligi we ähli zady eşitip görüp durmakligi ýa-da uzakdan eşitmekligi misal üçin ölüp ýatan adam kabrına ýatyr, sen bärden oturup näme eşitdiýär, menden halymdan habardar diýsen, Allah'ın sıfatyny mahluka yani yaradylana ýönködüň bolýar we bu hem näme kişini adamy dinden çykarýar. Şoň üçin musulmanlar şoňa meňzeş ýalňyş inançlardan näme? Peýgamber hakynda ýalňyş inançlardan äga bolmaly. Ya bolmasa käbir kişiler näme diýär? Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem doglandan niýe ýazmak, okumak bilýän eken. Ya we pikir edýär şey diýse peýgamber öwýänmi kam diýär. Asliýetinde şu gepin özü näme? Kur'an-ı sünneti ters, çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem okumak, yazmak bilmeyen eken. Şonun için Kur'an ayetlerini getirenler, gen görýän ekenler näme? Araplar we şo döwürde kişiler okumany, yazmany bilmeyen adam gaty gen ayetler getirdi. Näme täsirli ayetler getirdi diýip näme gen görýän ekenler. Ya bolmasa käbirler diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öwýäs mekak diýip Peygamber ähli diller bilipdir diýär. Näme Kur'ana şu İslam akidesine ters zatlar şular. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem okumagy, yazmagy
bilmeyen peygamber. Ve başka da misallarken musulmanlar gıyskaça Allah Teala'nın sıfatlarını, Allah'a mahsus bolan zatları peygambere yönkemeller. Ya olmasa peygamberin şuna araqdan ama bize eşitip dur ruhu geliyor ya şuna bende yanlış itikatlar var şu zatlar peygamber hakkında inanmaklık yanlış zat Kur'an'a sünnete ters zat. Ya olmasa Allah Teala üçün edilmeli ibadeti peygamber üçün etmek bolmaya. Misal üçün doğadlık etmek, çağa dilemek, rızık dilemek. Ama şu zatlardan mesela Allah Teala'nın eline ve bir Allah'dan dileniliyor. Şunu getirip peygamberden dilemegen bolmaya, perişteden dilemegen bolmaya. Şu nama yanlış zat unsur musulmanlar. Goya misal üçün peygambere övecek deyip peygambere perişte deyip dursan ne hilekke yanlış zat. Peygambere övecek olsan Kur'an ve sünnette peygamberin öz vasıfları Allah Teala'nın onu övüşü yeterli şolara öğrenmeli. Ama nama oturan yerinden özünden düzüp öz yanından peygamber öwýän mükemmel peygambere perişte diýip durmak Kur'ana sünnete ters bir näme itikat. Ve Kur'an-ı Kerim'de musulman doganlar Allah Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ama kul diýip ýüzlenýär. Kul diýip aýdýar. Misal üçin Furqan suresi Kur'an-ı Kerim'in 25-nji suresi 1-nji aýetinde Allah Teala diýär: "Tebarekellezî nezzelel Furqana ala abdihi liyekuna lil âlemîne nezîra." Alemlere duydurcu bolsun deyip Furqan'ı yani Kur'an'ı öz kuluna indiren Allah öğrenbeyiktir deyip aydi. Allah Teala peygamber näme kul abd deyip näme sıfatlandırıyor. Yine de En'am suresi Kur'an-ı Kerim'in 6. suresi 50. ayetinde Allah Teala diye "Kul la aqulu lekum indi khazainullahi ve la a'lamul gaybe ve la aqulu lekum inni melek. İn ittabi'u illa ma yuha iley." Allah Teala aydi peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen ayet ol insanlara diye. Men size Allah'ın hazineleri menin yanımda diýmeýärin. Men gaýby hem bilmeýärin ya. Biz ýa-ni dedik? Käbir ýalňyş anançdaky insanlar peýgamber gaýby bilýär diýip aýdýar diýdik. Dinler sıfatynda şoňa beňleş ýalňyş itikatlar ýaýradýarlar. Ine Allah'ın ayetine ters şol. Allah Teala peýgamberimize aýtdy. Sen şey diýip aýt insanlara diýär. "Ve la a'lamul gaybe." Men gaýby bilmeýärin diýär. Allah bilirmese Allah vahiy etmese peygamber özünden gaýby näme bilmeýärdi. Ve yine devam ediyor. Yine sen olara aýtdy ya: "Ve la aqulu lekum inni melek." Men size men bir perişte hem diýmeýärin. Peygamber bir perişte hem däl. Men diňe özüme vahiy edilene tabin bolýaryn diýip aýdy. Şey diýip aýtdy sen olara insanlara. Yine de Kur'an-ı Kerim'in Cin suresi 72. suresi 21. ayetinde Allah Teala diye aýtdy. "Kul inni la amliku lekum darra ve la rashada." Ayt olara diye. Menin size ne ziyan bermäge ne de sizi dogry ýola salmaga näme güýjüm ýetmez ya. Bu zatlar men elimde däl diýip aýtdy. Bu zatlar kimin elinde musulman doganlar? Allah Teala'nın elinde. Kur'an-ı Kerim'in 7. suresi Araf suresi 188. ayetinde Allah Teala aýdýar: "Kul la amliku li nefsi nef'an we la darran illa ma şaa Allah. Ve lew kuntu a'lamul gaybe lastakthartu minel hayr ve ma messani as-su in ana illa nadhirun ve beşirun liqawmin yu'minun." Yine peygamberimize diýär Allah Teala: "Aýtsan ol insanlara diýär: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah islemese men hatta özüm üçin hiç da gücüm yetmez diýär. Ne bir peýda getirip bilerin, ne de gelip bilecek ziyan daşlaştırıp bilerin. Eger gaýby bilsedim ki ýa aýtdy gaýby bilmeýär. Yine ayette geldi. Eger gaýby bilsedim özüm üçin hayır işler köpeldirdim diye. Eger geljekden öňünden näme nähilek boljagyny Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilýän bolsa, özüne hayır gelmekligini näme derdi? Hayır geljek işlere derdi. O dowam edýär. Ahli erwetliklerden goranırdım diye. Gelip biljek erwetliklerim öňünden bilýän bolsa, ahli erwetliklerden näme? Goranırdım diye. Onsan hem men iman getirecek kişiler için diňe bir duýdurjy we bir buýuşlajydyr diýip aýdy. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem bu babda musulman doganlar Sahih Buhari'de geçen hadisinde diýär: "La tutruni kema atratin nasara ibn Meryem fe innema ana abduhu faqulu Abdullah ve rasuluh." Hristiyanların İsa aleyhisselami övmekte öte geçişleri ýalsyz hem meni övmekte öte geçmeň. Siz hem meni övmekde öte geçmeň. Men diňe bir benne gullurun. Şonuň üçin maňa Allahyň bennesi, gulu we ilçisi diýin diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdy.
Görüşümüz ýaly musulman olanlar şul Peýgamber hakynda öwýän mükam diýip ýalňyş itiqatlary eýe bolmaklykdan Allah saklasyn goranmaly, äge bolmaly, delilsiz Qur'an we sünnetde asly ýok zatlara inanmaly däl, Peýgambere ýönkemäli däl. Ýa mysal berşimiz ýalakka şeytan insanlar şey dip azyrya, Peýgamberin ady bilen azyrya, ewliya pirin ady bilen azyrya. Näme butçulugyň insaniýet taryhynda but parazlygyň emele gelmekligine sebäp bolan zat nämedi? Ewliya salih pir kişilerin ady bilen şeytan insanları näme azyrdy, dogry ýoldan çykardy. Hristiýanlar hem nädip küfre düşürdi şeytan? İsa'ny söýmek mükadidiler. Şey dip İsa aleyhisselam ýok wasyflar, Allah'ın wasyflaryny ýönkap insanyna Allah'ın oglu diýip insanyna Allah saklasyn, Allah'ın nämesidir, Allah'ın özü diýdiler. Moşun kunada misal üçin Şialarda bolşy alaqqa näme Hazreti Ali'ni ilahleşdirýärler. Allah'ın sıfatlaryny oňa ýönkeýärler. Allah'ın sıfatlaryny oňa ýönkeýärler, ýok zatlary oňa ýönkeýärler. Bizim içimizde de yankı dişimize alakka. Käbir Allah'ın sıfatlarını Peýgambere ýönkap ýörler. Käbir Allah'ın sıfatlarını pir awliýalara ýönkap ýörler. Yetişdiýsen awliýa yetişýär. O plan işesten awliýa men görüp dur, plan awliýa we otur ýerinden seslenseň sen goraýa diýen alakka. Ýalňyş zatlar inanyp ýalňyş zatlara näme insanyň içine ýaýradyp ýörenler ba. Otur ýerinden sen eşidýän we halas edip biljek, sen görüp duran, ýetişip duran, ey Allah'ım halas etdiýsen halas edýän bir Allah Taala ba. Hawa galan zatlar näme güýji etse ýanynda bolsa görüp duran bolsa sana näme sebäp bolup biler, kömek edip biler. Emma uzakdan sen bir ýerde turýarsyň, başga bir welayetde gabyrda qiýatan adama gyýryp berden seslenmek, eşidýä görýär diýip Allah saklasyn, bu Allah'ın sıfatyny mahlukata bermek bolýar we şirk hesaplanýar. Hawa Peýgamber bolsun, Peýgamberden başgasy bolsun, Allah'ın sıfatyny Peýgambere ýönkemeklik bolmaýan musulman doganlar, şunlara näme ägä bolalyn, ýalňyşlyga düşmäliň.